Salam mehribanlar, toy etjek enneceler, toy etjek yaşlar. Bu videomu siz üçün. Size toy etjek ennecelerimiz var. Köpsi men gelin edinjek. Diňeýem Yerewanda adalynjak diýen enneceler siz üçün. Yerewanyň liti boldy. 30-lyk bolup gidýär. $2400. Klonumuz $460. Muňa braslet komplekt $1550. Nabor edin taknaýmany gaty gowzat gelne geçiräýiňizde de ýüzüňiz utanmajak gaty gowzatlar. Onuň bärde Yerewan brilliant broşkamyz bar. Serediň ýyllar gaşlarynyň da ýanşyna gaşlarynam arkaýyn özüm barlap berip bilýändirim. Ýok, özlü bir ýerleriňiz bolsa arkaýyn barladyp bilýäňiz. Broşkamyz $1000 çykýar. Hiç gaçan modasy gaçmajak bir setirli svetofor bolup gidýär. Ondan ýyllar bärde Love Store düşmek üçin Seret Yerewan brilliant tek taşymyz $430 çykýar. Nagşly gowwarýan gelin ýyllarymyz üçin nagşly aborçalkamyz $280 çykýar. Tekiz görnüşlerim bardyr. Ýöne şu adyň modasy köp kişi zorly görnüş gowwarýar. Tek taşymyz $430, aborçalkamyzam $280. Arkaýyn gelip görüp alyp bilersiňiz gaýlar. Onuň bärde gaty owadan modelimiz bar, ne komplekt. Yerewan brilliant modasy gaçmajak moşny owadan. Serediň ýanşyna gaýlar. Gaty gowzatdyr. $1800 çykýar. Yerewan brilliant. Arkaýynam alan haritlaryňyzy barladyp alyp bilýänsiňiz gaýlar. Yerewanyň gaty gowzatlary gelne geçiräýiňizde de özüňize de gelne geçiräňizde de hiç gaçan ýüzüňiz utanmajak zatlar. Gerek zadyňyz bolsa başga-da habarlaşyp bilersiňiz. Näme sorasaňyz absor edip görkezip berip bilýänlerim gaýlar. Her bir türkmen ojagyna elmydamy toy bolup dursun. Şular ýany gowzatlar almagam her bir musulman wennesine nesip etsin. Sag bolun.